Türkmenistan'ın döwlet sirkiniň sahnasyna altyn balyk atly täze sahnalaşdyran çykyş tomoşaçylary hödürlenildi. Çağlaň wagtlaryny peýdaly gyzykly we şadýan geçirmeklerine niýetlenen täze çykyş şadlyk şowkuny bilen garşylandy. Gahrman arkadagymyzyň tagyllary bilen ýoly goýulan işleň berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwründe arkadaly gahrman serdarymyzyň tagyllary arkaly münasip dowam etdirilmegi bilen milli medeniýetimiziň we sunatymyzyň ösüşi giň gerimlere eýe bolýar. Şunda täze taryh döwrümizde öz ösüşünde täze badalyk alan ýurdumyzyň millet sirk sunatyna da uly ähmiýet berilýär. Sunatyň bu görnüşi bilen meşgullanmak isleýänler hemem sirk sunatymyzyň hasam ösdürmek üçin ýurdumyzda hemem mümkinçilikler döredildi. Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öz oşly milli aýratynlygy bar. Ol aýratynlyk bolsa oň düzüminde gahrman arkadagymyzyň başlanjy bilen döredilen we arkadaly gahrman serdarymyzyň tagyllary bilen işlere barhara başlanýan galkynç milli atysynäki jigitler toporunyň bolmagydyr. Tomoşaçylar bu toporuň täsir galarjy çykyşlary görkezildi. Türkmen halkynyň buýsanjy bolan bedewler we olara usatlyk bilen erketmek başarýan türkmen jigitleriniň atysynäki täsir emelleri biziň gymmatly baý mirasymyzdyr. Olary dünýäde giňden wagz etmek öňde goýulan wezipeleň biridir. Şol wezipeleri awry bilen hötde gelýändigini bu toporuň gysga döwrüň içinde dünýäde meşhurlyk kazanmak başaranyndan aýdyn göz ýetirmek bolýar. Gahrman arkadagymyzyň tagyllary we hormatly prezidentimiz tarapyndan ýygydarly dowam etdirilýän işleň netijesinde ýurdumyzda sirk sunaty täze ösüşe eýe bolýar. Millet sirk sunatymyzyň ösüşinde bolsa galkynç milli atysynäki oýunlar toporuny uly orun degişlidir.